Gepler adatly radio. Hormatly dinleyijiler, Täjikistanyň Serhet goşunlarynyň komandiri Rajawali Rahmanali şuň Demirgazy we Owganstanyň Gulnuz welaýatynda 1,5 miňe goly söwüşçüniň toplananyny aýtdy. Täzik karbysynyň tasdiklamagyna görä olaryň arasynda Talibanyň, Al-Qaydanyň, Özbegistanyň Islam hereketiniň şeýle-de Islam döwlet toparynyň jeňçileri bar. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Täjikistanyň paýtagtyndaky ýurtlarynyň serket göýüşleriniň ýolbaşçy geňişiniň 73-nji maslahaty geçirildi. Maslahaty Äzerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Kyrgyzstanyň, Moldowanyň, Ortaýa Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Owganstanyň serket gulluklarynyn resmiýetleri gatnaşdylar. Täjikistanyň serket goşunlarynyň ýolbaşçysy Rajawali Rahmanali Owganstanyň Demirgazyndaky Gunduz welaýatynyň daşçarçy we imam sahip etraplarynda 1,5 miň söwüşçüniň jemlenenligini aýtdy. Onuň sözlerine görä olaryň arasynda Taliban, Al-Qaida, Islam döwleti, Özbegistanyň Islam hereketi we Ansarullah terrorçy toparlaryň agzalary bolup, olar Täjikistanyň golaýynda Owganstanyň hökümet güýçlerine garşy aktiv harby hereketleri alyp barýarlar. Rahmanali öz çykyşynda Owganstanyň Täjikistan bilen terhetdeş Tahar, Gunduz we Badakhşan welaýatlarynda aprel aýyndan bäri dartgynly ýagdaýyň dowam etmegine aladalanma bildirdi. Ol Täjikistanyň we Owganstanyň serket güýçleriniň serhetdeş regionlaryndaky ýagdaý barada ýetigerli maglumat alışýandyklaryny habar berdi. Biz owgan kärdeşlerimiz bilen ähli aktual meseleler barada ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýarys. Bir-birimize düşünşmeklik bar diýdi. Täjik resmiýetleri halkara terrorçylygy howpunyň gün-günden güýçlenýänligini bellediler. Täjikistanyň prezidentiniň milli howpsuzlyk bilen bagly meseleler boýunça kömekçisi Sherali Hayrullayew, "Biziň maksadymyzyň biri regionyň, dünýäniň uly ýurtlarynyň geosiýasy garşylygynyň merkezine öwrülmegine ýol bermezlikdir" diýdi. Чтобы регион превратился в центр geopolitiskого противостояния великих держав. Hayrullayew halkara terrorizmiň täsir etirmek usullarynyň üýtgeýänligini we güýçlenýänligini belläp, häzirki wagtda uglevodorod bazarlaryny öz täsir astyna almak ugrundaky göreşiň neşe sowdasynyň milletara we dinara konfliktleriň güýçlenýänligini belledi. Owganstanyň Demirgazyk we Demirgazyk Günbatar böleklerindäki durnukçylyga aladalanma bildirip Hayrullayew terrorçy toparlaryň maksady dartgynlylygyň merkezlerini döretmek wegdanyň 2340 kilometrlik gün orta serketlerine ýakyn ýerde häkimiýeti ýarag bilen basyp almakdan ibarat diýdi. Протяжённость которых составит более 2340 километров. Täjikistanyň prezidentiniň milli howpsuzlyk bilen bagly meseleler boýunça kömekçisi Hayrullayew Merkezi Aziýa ýurtlaryna esasy howpy bu ýurtlaryň ýakyn gündogorda we Owganstanda radikal islamçy toparlaryň düzüminde söwüşýän raýatlarynyň salýanlygyny aýtdy. Olar öz ýurtlaryna dolanyp baranda regiondaky içerki syýasy ýagdaýy durnuksylandyrmakda rol oýnap bilerler diýip täjik resmi aýtdy. Şeýle-de Hayrullayew biziň ýurtlarymyzda uruş oduny tutaşdyrmak isleýän güýçler provokasiýa üçin iň gowşak ýerleri, ýagny dawaly serhetleri, serhetleriň keskitlenmegine degişli çözülmedik meseleleri ulanyp bilerler diýdi we serhet bilen bagly problemalary çözmäge we Owganstan bilen serhetleriň gözegçiligini güýçlendirmek üçin regional hyzmatdaşlygy östürmäge çağırdy. Gyda ýurtlarynyň serhet güýçleriniň ýolbaşçy geňişiniň duşanbede geçirilen maslahatynyň netijesinde 20 sany karar kabul edildi. Şol sanda serhet güýçleriniň arasynda serhetiň bozulmagy bilen bagly wakalar barada maglumat alışmak, kanun migrasiýa, şeýle hem neşe we ýara gaçakçylygy boýunça hyzmatdaşlygy östürmek barada ulalaşyldy. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Gepler adatlyk radio. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Aşgabatda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda geçirilen adam hukuklary dialogy tamamlandy. Bu dialogyň 7-nji gezek geçirilenini gaýdylýar. Ýewropa Birleşiginiň ýerden beýanatyny Aşgabatyň öňünde çynlyky hukuk bozulmalary bilen bagly bir topar talabyny goýulanyny gaýdylýar. Emma Türkmen medeniýeti bu talaplar barada anyk maglumat bermeýär. Hem Aşgabatyň öňünde adam hukuklary boýunça nähil talaplar goýuldy. Temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. 17-nji ýunda Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň we Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary boýunça dialogyň 17-nji tapgyry geçirildi. Türkmenistanyň resmi toparyna Daşary işler ministriniň ornbasary Wepa Hadjiýewiň baş tutanlyk edenligi, şeýle-de Adalet, Içeri işler we Demokratiýa hem adam hukuklary boýunça Milli Institutynyň wekilleriniň we parlamentiň adam hukuklary boýunça komitetiniň ýolbaşçysynyň gatnaşanlygy habar berildi. Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasyna Ýewropanyň Daşary işler gullugynyň Merkezi Aziýa bölüminiň müdiri Toýiwo
ýollar baş tutanlyk etdi. Gepleşiklerin konstitusiýon reformalary tutsakhanalarydaky şertler söz azatlygy we hereket azatlygy ýaly ençeme meseleleriň maslahat edilmegine mümkinçilik berenligi resmi maglumatlarda aýdyldy. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyna şol sanda gynamalaryň ulanylmagy baradaky maglumatlary uly aladalanmalaryny ýene öňe sürenligini öz resmi maglumatynda habar berdi. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň hökümetini tutsaglykda ýitirim bolan tutsaklaryň ýagdaýy we olaryň yerleşýän ýeri barada maglumat ýaýratmagy çağırdy. Şeýle-de halkara synçylaryň türmelere baryp görmegini ýola goýmagy we Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýte proseduralary esasynda işleşmäge ündedi. Şeýle-de Ýewropa Birleşigi Türkmenistany internet ýeterliligini çäklendirmezligi we web saytlary petiklemegini besletmeklige çağıranlygyny we adamlary öýlerinden çykarmak hem Sputnik antennalary zor bilen ýok etmek baradaky maglumatlar boýunça düşündürüş bermegi soranlygyny öz maglumatynda belledi. Ýewropa Birleşigi raýat jemgyýetçiligine edilýän güýçli batyşlara din we ynanç azatlygyna goşulmaklygy hem aladalanma döredýän mesele hökmünde üns beripdir. Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň hökümeti amala aşyrýan önemli reformalaryny goldamaga taýýardygyny ýene ma'lum edipdir. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen adam hukuklary boýunça Aşgabatda geçiren bu dialogynyň öňü tirasynda adam hukuklaryny goraýjy regional we halkara guramalary gepleşiklerde taýyk problemalaryň öňe sürilmegine we Türkmen hökümetinden edilen işler barada hasawat soralmagyna çağırış edip Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenmegine degişli wakalar boýunça ençeme maglumat ýaýratdylar. Aşgabatdaky dialogda Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň giňişliň konstitusiýon reformalaryň çäginde Ombudsman institutyny döretmek planyny makulap, Ýewropa Birleşiginiň kanunyň hökmürawanlygy platformasynyň esasynda hyzmatdaşlygy tasdiklanlygy hem resmi maglumatda aýdyldy. Türkmenistan Ombudsman ýagny adam hukuklary boýunça ýörüýte wekiliniň wezipesini döretmek planyny şu ýylyň ýanwar aýynda elan edipdi. Türkmenistanyň prezidenti şonda Ombudsman institutynyň döredilmeginiň adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň konstitusiýon kepilligi bolan döwlet baş tutan üçin ägir tuly ýardamçy boljakdygyny aýdypdy. Ýewropa Birleşiginiň dialogda pozitiv diýilip belläň bellikleriniň arasynda 2014-nji ýylda Türkmenistanyň birnäçe dini tutsagy boşadanlygy 2015-nji ýylyň maý aýynda geçirilen prezidentiň günä geçişligi agzaldy. Bu Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky indiki günä geçişlikleri tutsaglykdaky siýasat aktivistleri, adam hukuklaryny goraýjylary we parahatçylykly dini toporlaryň agzalaryny boşatmak üçin ulanmagy ündänligi aýdyldy. Ýewropa Birleşigi adam hukuklaryny ähli umumy we bozulmasyz diýip hasaplaýanlygyny we hyzmatdaşlyk hem sowda boýunça ähli alaşyklarda taraplar arasyndaky gatnaşyklarda adam hukuklarynyň esasy orun tutýanlygyny aýdýar. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen iki taraplaryň gatnaşyklaryň 1998-nji ýylda golçeklen wagtlaýan sowda ulalaşyk esasynda dolandyrylýanlygy, şeýle-de partnerlik we hyzmatdaşlyk ulalaşygynyň Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary we Ýewropa parlamenti tarapyndan tasdiklanmagyna garaşylýanlygy habar berilýär. Ýewropa Birleşiginiň we Türkmenistanyň arasynda 2008-nji ýylda energiýa urunan hyzmatdaşlyk boýunça düşünşmeklik memorandumyna hem gol çekilipdi. Ýewropa Birleşiginiň we Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary boýunça indiki dialogyň 2016-njy ýylda Brüsselde geçiriljekdigi aýdyldy. Birinji gedek bu dialog 2008-nji ýylda Aşgabatda geçirilipdi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Onu Pragadaky studiodan men Ýogsun Annurwan alyp barýaryn. Aşgabatda barýan ýol, köpür gurulşy ýararly Goçgaraty gonumçylygyna köne madarlaryň üstünden gum dökülenini gaýdylýar. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk Radiosyna aýtmaklaryna görä şeýle ýagdaýlar olaran bolupdyr. Şol wagtda häkimetler ilatyň gonumçylyklary köne madarlary baradaky pikir garaýşlaryny hem dinlemeýän ýaly görnýär. Kärdeşim Muhammed Tahir bu ýagdaý barada Aşgabatly synç raýat aktivisti Nurberdi Nurmehmet bilen söhbetdeş boldy. Nurberdi şu günler Aşgabatyň köçelerinden biriniň gurulşygynyň bir mazarlygyň üstünden geçýänligi barada maglumat berdiňiz. Bu haýsy mazarlyk Aşgabatyň niresinde ýerleşýär? Bu Goçgaraty mazar öwliýasy. Goçgaraty öwliýasy iki bölekden durýar. Biri ul tarapy, ikincisi demir ýoluň gyrasynda, onuň gaýrak arasyndan bir kişilik köçe geçýär. Häzir şol ýerden
demiryoluň üstünden köprü kurulmagy bilen demiryol şol köprüň çykýan, köçä birigän ýerinde ýeri şol kiçi mararlygyň üstünden düşdi. Muhammed. Onda mazarlykdaky jesetler näme boldy, näme edildi o jesetler Nurbeda? Cesetlerin üstüne kum döktüler. Kum döküp üstünden traktor koyup şu tayin düzlediler. Häzir şol cesetlerin üstüne öň 2000-nji ýylda ekilen agaçlaryň bir 3-4 topbagyny koydular. Galan da şu taýdan aýryldy. Mazarlykda ýatan adamlaryň hossarlary olara iýe çykjak bolmadymy? Muhammed, mazarlyklar şu wagt eýem ikinji gerek degişleri. Şol birinji gerek 2000-nji ýylda Niýazow Aşgabatyň içindäki köne, hem gyrasyndaky köne mazarlyklary yapıp täze öwliýa üçin yer açdyrdy. Şondan soň haçanna şäher häkimligine ýa ýene-de bir haýsam bolsa başga bir welipeli adama gerek bolsa şol mazarlyklary ýykyp başladylar, üstüni mazarlyklaryň üstünden gerek ratlaryny gurup berdiler. Häzirki aýdan mazarlygym şu öwliýa, Goşgarata öwliýasynyň kiçi bölüginiň üstünden öňüm Niýazowyň ejesiniň adyny göterýän köçe gurulanyna epesli bölegi şol köçäň aşagyna galypdy. Ol 2001-nji ýylda bolupdy. Şol döwürde mararlygyň şol öwliýän Goşgarata öwliýasynyň üstünden soldatlary bag ekdiripdiler. Häzirki edilişi inni ikinji gerek. Ýa-ni aýdan öwliýämde türkmenler bilen garaklar jaýlandy. Yer ıranma döwrüne şol ilkinji gerek şoň üstünden köçe geçirilende adamlar baryp häkimlere ýüz tutdular. Eger siz şuňa aldat etseňiz, onu biz şu taýdan öz hostarlarymyzy alalanym, täze mararçylygy, täze öwliýa göçürelim diýip. Emma şolary şoňa mümkinçilik şowap berilmedi. Häzirim şoňa mümkinçilik berilenok. Şu tak bir näçe adam baryp gaýtdy. Özüniň närazylygyny bildirdi. Şu tak menim baryp gaýtdym. Emma kişinin därarylygyny olar kabul etmeýärler. Nurbeda şol öwliýada näçe sandagy mazar bolmaly? Şol kişi öwliýada 100'e ýakyn mazar bolmaly. Şonu aýyrmaklyk döwletiň özü üçinem uly bir işem däl. Ýöne şeýden bolsa, döwlet bir uly awray alardy. Mundan ozalam şeýle proýektler sebäpli ýykylan mazarlyklar bolupmydy Aşgabatda? Bolly. Ne Gogol köçesi ýeňeldilip aeroportda çenli ýetirilende şu taýda şäher öwliýasynyň Gülmatar gyrasy köçäň aşagyna goýulypdy. Şo welem Niýazowyň ýanyna baran adamlar bardy. Ýene bir taýda aýtmaly, şol öwliýanyň Gülmatar tarapyna esatan musulman mazarlary bardy. Şoň üçin Dağıstanly adamlaryň jaýlanlary bar eken, şol wakany eşitip Dağıstandan gelipdirler, emma olaram kabul edilmän eken, şo edegem. Soňky wagtda bir bolanda ady aýtmalym Kadiýan şutaýda, şu Garadamak owasynyň öwliýasy bar şäheriň ilerräk tarapynda. Şoň aňarsy Moskowski prospekti diýerýärdi. Şol öwliýa kişilenine şu taýdaky aýrylan mazarlar, aýryljak mazarlaryň hostarlaryna habar berilipdir. Şolaryň ençemeti şu taýdan öz merhumlaryny täze öwliýa göçürdi. Şoňa mümkinçilik boldy. Şeýle etmeklik bu akyly sığan zat, biziň edebimizde de gawat gelýän zat. Bolýan Nurbedaga beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabat üstünden guruluşyk düşýän gonamçylyklar baradaky söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu söhbetdeşlik Adatlyk radiosynyň web saýtynda çap edilenden soň gysga wagtyň içinde oňa bir topar seslenme tesbir gelip boluşdy. Okuwçylarymyzyň arasynda bu mesele barada dörli pikirler aýdylýar. Mysal üçin bu söhbet Adatlyk web saýtynda çap edilen wagtyna gelen seslenmede ata saatly okuwçymyzyň seslenmesinde şeýle diýilýär. Bagyşlaň welin ýol gonamçylygyň däli kaptalından aýlanyp geçýärmika diýen. Jurnalist atly okuwçymyz bolsa şeýleýär. Bagyşlaň welin Nurberdagy ýurtda göýberilýän kemçilikler barada gurrun berýäňiz, emma gowy işler barada käreçenli bir adam aýdaňyz ok. Näme diýseňde şäherimiz gün-günden owadanlaşýar, muny boýun almak gerek diýip jurnalist atly okuwçymyz diýär. Emma asy atly okuwçymyz başga pikirde. Ol çoğunly şor we nice beýleki ýerlerde adamlaryň jaýlaryny başyna ýykdylar. Innem onlarça ýyl odal aradan çykan adamlaryň 1 metr gawyryny üstüne ýykýarlar. Näme diýjek bolara diýip ýadyar.
Mehriban atly okujymyz bolsa şeýle tesbir galdyrypdyr. Baýbow, madarlyk bolsa agdaryp çykypdyra. Öz atasynyň madarlygyna hiç saat diýdirmez. Ol ýerden ýolam çekilmez, proýektem salynmaz. Halkyny 1 metr ýerem dar görýär, arkada diýip Mehriban atly okujymyz ýazypdyr. Newtagdan hekim agy hem gahrman ýene okujymyz hem bu söhbetdeşlik barada öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, bu söhbetdeşligi Azatlyk radiosynyň web saýtyndan dinlemek üçin hem söhbetleşdige goşulyp pikirlerinizi ýazmak üçin Azatlyk radiosynyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girmäge sizi hem çagyrýar. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, habarlar günleri programmamyzy dinleýärsiňiz. Indi bolsa Türkmenistanyň malarçylyk önümleriniň bazary baradaky meselege geçýär. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň soňky döwürde eksport edilýän harytlaryň möçberini köpeltmek barada döwlet derejesinde hökümet maslahatlaryny gurrun edilýär. Şoňyň birlikde ýurtda öndürilýän malarçylyk önümleriniň bazarynyň Sowet sistematy bilen ýykylyp gidenligi, täze mehanizmlaryň bolsa ýöretilip ýetişilmeýänligi aýdylýar. Bu arada kardeşim Tehra yerli fiýençi ýurtdaky malarçylyk meselelerini gowgulýan, malarlaryň ýagdaýy bilen ýygydan tanyşyp durýan publisist ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolup, bu söhbetdeşlik bilen dinleýär. Amanradagy ýöňe daşary ýurdu satmak barada prezident 6 ay mundan ozal ferman kabul etdi. Indi aradan epesli wagt geçdi. Şol düzgün iş ýüzünde nähil amal aşyrylýar. Ýani siz şu gün senatçylar we telekeçiler bileleşigini hem aýlanyp geldiňiz. Bu mesele barada sizden nähil jogap berdiler? Fermanyň ýazylyşyna görä daşary ýurtlary ýöňe satmagy senatçylar we telekeçiler birleşiginiň agwasy bolup durýan firmalara, kärhanalara urusat edilýär. Hut şonuň üçin men şol bileleşige baryp, şu meseleniň prezident tarapyndan kabul edilen kararyň ýerine ýetirilişi bilen gyzyklandym. Olar maňa senatçylar we telekeçiler birleşiginiň merkezi edarasy ýöňe satmak bilen meşgullanmaýa, özünde agwa bolan firmalara, kärhanalara bir iş ýoly goýmaga ýardam edýär. İş ýaňy başlandy. Plan ve tip aýdarýaly anyk misalymyz ýok. Ýöne karar hökman ýerine ýetirilir. Bir wada şahsy huzurluklardan ýöň satyn almak gereken bolmaz. Sebäbi biz agwa firma kärhanalaryň ensemesiniň öz goýun dogry sürleri bar. Ilkinji nowatda olar öz önümlerini daşary ýurtlara satarlar, daşary ýurtlara çykararlar diýip maňa gurrun berdiler. Tehra. Amanrada onu bu düzgüne laýyklykda häzirlikçe adaty ilaty ýöň satmak meselesinde bir çykylgy hödürlenmeýäne meňdeýär, şeýlemi? Hawa hutçeyle häzirlikçe ýagdaý mundan 10 ýyl nähil bolanam bolsa, 5 ýyl nähil bolanam bolsa, şollugyna galýa ilaty çykylgy ýa-da başga da salgyn berilmeýär, maslahat berilmeýär. Tehra. Amanrada onu mundan 3 ay çemesi ozal prezident Gurbanly Berdimuhammedow 16 sany ýöňe gaýtadan işleýän kärhananyň hem açyljakdygyny, ýola goýuljakdygyny ma'lum edipdi. Indi şol kärhanalar bir ilatyň ýöňüni kabul etmek meselesinde bir ilata ýeňillik döredenokmy? Bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Ol kärhanalaryň 16 inni urulmaly. Şol 16 kärhanaň 4-si döwlet serişletiniň hasabyna, 12-si senatçylar we telekeçiler birleşiginiň hasabyna salynmaly. Häzirki wagtda şu işi amal etjek firmalary, şahsy adamlary gözleýänliklerini maňa senatçylar we telekeçiler birleşiginiň merkezi edarasynda gurrun berdiler. Ýöne bir kärhanalar işläp başlanmadı, ilat köpçüliginiň problematy çözülmese gerek. Sebäbi bu 16 kärhana
Karaköli oyunun ýüňüni täzeden işlejek, şondan önüme önlerjek. Şahsy hozurluklarda bolsa esasan farz oýunlar bar. Farz oýunyň ýüňi Türkmen halynda okumak üçin ýeketek ýaramly ýüň. Şeýlelikde 16 karhanaň 16 farz oýunyň ýüňini kabul etsekler. Sähra. Amanrada onu häzirki wagtda adaty ilat ýüňüni näme diýär? Şerde bir düşünmeli ýagdaý bar. Ýylda 2 40 metrelek oýunyny bir ýaz gyrkym hem de güýz gyrkym diýip atlandyrylýar. Şo 2 gyrkym geçirilende de adaty ilat öz öýüniň hajatlary üçin gerek bolan az mukdardaky ýüňi meýdanyna oýuny gyrkanyny ýaz güýz gyrkymny geçirenme öz ýan bilen alqaýdy. Galan ýüňünde haridarynyň ýoklugy üçin owa getirende de oýmagyň, onu saklamagyň öz üçin derdeher boljaklygy üçin 40 metren ýerine şo ýüň oýup gaýdy. Anyk mysal gerek bolsa bu ýagdaýyň Balkan welaýatynyň etrek hemde bereket etrawyna her 40 metrem gaýtalanýanlygyny men anamly tasdiklap biljek. Tähra. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, ýurtdaky ýüň wagtlarynyň ýagdaýy baradaky söhbetdeşligi dinlediňiz. Ýene bir gedek adatlygyň websaýtyna gelen teswirleri göz aýlaryň. Lewaply Asyr Jumaýew bilen bir 3 günlükde ogurnyň 2008-nji ýyldan bäri iş tapyp bilmeýäni barada geçirilen söhbetdeşligi okuwçylarymyzdan bir topar seslenme gelipdir. Masal üçin Daýhan ogly atly okujymyz şeýleýär. Türkmenistanda iş aýlyk bolsa kim Türkiýeге gitjek? Elinde ýokary bilimli diplomyň bolmasa, diplomyň bolany bilenem, petinden 5000 Amerikan dollaryň bolmasa iş alanoklar diýip Daýhan ogly ýazýar. Diplom aljak bolsaň okumaly, okujak bolsaň adynyň 30.000 dollar pulyň bolmaly. Onça pulym bolsa okuw basma ýapaýynmy diýip Daýhan ogly sözüni dowam etdirýär we Türkmenistanyň şonça puly bermän 2007-nji ýyldan bäri okuw ýerdim diýen barmy diýip soraýar. Hormatly dinleyijiler, sizem Adatlyk radiosynyň websaýtyna girip söhbetdeşlikler dinläp, makallar okap, video reportajlara syn edip öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşyň. Hormatly dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap ýerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Adat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Adatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Adat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anygurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizi saatlar kesmeden soň habarlar bilen dowam etdirýär. Şeýle de gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Saglykda we tolkunlarymyzda galyň.